Dämi? Hä, hä, hä. Hawa. Näme bolýar? Aý bir telewizor almaly öýe. Telewizor almaly? Hawa, hawa. Aý, tüweleme. Näme kän, telewizor kän. Hä, şeýle. Hawa, islendik ölçeg. Näme gerek saňa? Maňa, maňa bir üýtgeşik gowy telewizor gerekkä. Üýtgeşik gowy telewizor. Hawa. Olam bar, hemmesi üýtgeşik. Sen maňa aýt, ini nähili bolmaly, uzynlygy nähili bolmaly? Islendik ölçegde şu taýda telewizorlar bar. Haýsyndan aljak? Umuman, telewizorlaryň ölçegini aýdyp bersene. Ölçegi, agam telewizorlaryň her hili ölçeglisi bar. Uzyn iki metrlik bar. Ondan hem bir metre ýetýäni bar. Bäş metrligi bar. Galyňlygy nähili gerek, uzynlygy näçe bolmaly? Inim saňa ýene bir sorag. Hawa. Onsoň bulaň neme ady näme? Bulaň ady telewizor agam. Telewizor bu. Ýa maşyn nädip görünip dur. Bilir. Ýöne bu haýsy neme indi bu kompaniýa diýýämi? Hä. Düşündim. Bu diňe iň agyrbaş firmalar telewizorlar şular. Hawa. Saňa nähilisi gerek? Bulaň görnüşleri kän. Bir telewizordan pultda geçirilýäni bar. Ondan has gymmatyrak alsaň, gözüň gyrpanda geçýäni bar, o kanala, o kanal. Aý, goýsana ony alyp bolmazlaý. Näme? Şo gözüň gyrpanda geçip durjak bolsa, bir belli bir kanal görüp bolmazmy? Bolýar, saňa nähili gerek a? Inim, maňa umuman bar-a, şu telewizorlaň uzynlygyny, inini, göwrümini, hawa, ýukalygyny, galyňlygyny, şo zatlary aýdyp bersene maňa. Demek, hormatly şa, Ine mysal üçin şu telewizoryň takmynan uzynlygy. Dur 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 indi dur. Maňa takmynan diýen zadyň gerek däl. Maňa takyk zat. Takyk. Hawa, diňe takyk zat aýt. Ine aga dükanyň içinde telewizor kän men haýsy biriniň ol takyk men ölçegini bilmen aga ol. Sen näme? Satyjy. Ony biläýme indi. Maňa diňe takyk jogap aýt. Serdar. Näme etseň telewizorda. Men häzir saňa bir ýanagyşdan görkezeýin. Bir şolary görüp çyksaň. Aý ýok göreýin. Ýöne maňa diňe takyk jogap aýt. Ine ýaňky ölçegdäki diýýän telewizoriň şu. Ite olam açylmady. Paket. E, şular öýi gowam eken hä? Gaty gowy. Şu ýaňky ýaňkydan şu. Täze hawa aňrybaş telewizorlar şu. E bolmasa şuna haladym men. Haladyň onda şuny al. He. Uzynlygam edil seň diýýän uzynlygyň şu. Şeýlemi? Gaty gowy. Men haladym şuny. Men onda gapladaýyn. Aý oglanlar. Telewizor gaplap beriň. E, dur dur anka dur. Biz muny intek biz maňa gerek ölçeg ölçeg telewizory tapdyk maňa gerek. Ölçegini bildik. Indi saňa näme bilmeli hawa. Indi muň häsiýetlerini bilmeli men. Häsiýetnamasyny bilmeli. Indi nähili häsiýetnamaly telewizor gerek ine şu gowy gowy şu. Gara şaýda dur. Hä maňa bar indi. Hawa. Hä. Smart TV bolmaly, masştablygy 4K Ultra HD, diagonal 55-lik, görkezijilik ukyplylygy 3840, 21, 60 piksel, Wi-Fi birikdirilen we modulyň Üsti bilen berilmeli. Sifrowoý ses ýatyryjylyk, HDR tehnologiýasy, bolmaly, USB arkaly media görüp bolmaly, modulyň görnüşi DVB T2 S2, stereo týuner, A2 Nikam, HDI üç sany bolmaly. Inimi, umuman maňa şular ýaly häsiýetli telewizor gerek. Eh, agam, hökman men saňa şo zatdan, şol häsiýetli telewizor saňa hökmanmy şol? Eh, seň diýen zatdan ine şu taýda ýazyp ine, ine şu, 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 ine kän zat, şu kän iş bitirýär. Ýöne menem şoňa düşünemok hawa. Sen burny da men diňle. Sen näme kär edýäň? Menmi? Hä. Men ýazjy inim. Ýazyjy, aý, ýazyjy bolsaň da ýazmaga zat kän-ä. Sen indi bolmasa hemme zady ýadyňdan çykar-da meni diňle. Ine, sen öýde otyrsyň. Ýeke özüň bir jaýda. Özüňem ýassyga ýaplanyp, süýjüläp çaý içip otyrsyň. Sen çaý içip otyrkaňam, bizden alan telewizoryňdan Mukamyň syry sazy ýaňlanýar. Bu saz seň kalbyňy gurşap alýar. Kalbyňy, içiňi bu saz seni lerzana getirýär. Sen bir ýerden galam bilen kagyzyňy alýaň. Sen kagyzyňy alyp ýazyp başlaýaň. Sen döredip başlaýaň. Mukamyň syry, ajaýyp sazy diňe seň üçin ýaňlanýar. Sen entägem ýazyp otyrsyň. Sen döredýäň. Sen özgerýäň. Sen gije diýmän, gündiz diýmän ýazyp otyrsyň. Sen ýazýaň. Sen bu sazyň astynda ýazan eseriň seni meşhurlyga iterýär, meşhurlyga alyp barýar. Bir zady ýadyňdan çykarma, bu saz diňe seň üçin ýaňlanýar. Şu sazyň astynda seň ýazan eseriň seni beýiklerden beýiklere alyp barýar. Seni eýýäm dünýä ýüzünde ägirt uly ýazyjy hökmünde tanaýarlar. Bizden alan telewizoryňda ýaňlanan sazyň astynda döreden eseriň seni meşhurlyga iterýär. Sen eýýäm meşhur bolduň. Bizden alan telewizoryň ýörite şo sazyň astynda döreden eseriň şoň üçin seň alan telewizoryň muzeýde goýulýar. Muzeýdäki goýan telewizoryňy dünýä ýurtlaryndan görmäne gelýän, dünýä ýurtlaryndan gelen adamlar o telewizory ýüzüne sylarlar. Sebäbi seni şu beýikden beýik işlere alyp baran telewizor seniň şanly şaýadyň bolup durýar. Ana, şu telewizor seni iň beýik ýazyjy diýen ada mynasyp etýär. Ana, sen eýýäm beýik ýazyjy bolduň. Nätdi? Eý, inim, men şu sazyň astynda goşgam ýazyp görmändirin-ow. Men alýan. Indi sen diňe ýazarsyň, diňe döredersiň. Boldy, şu telewizor açdygyň, kagyz-galam özüň tapýaň, özüň ýazýaň, göräýle. Meşhur bolýan. Sen meşhur bolýaň. Alýan. Alýaňmy? Alýan. Gapladaýynmy? Gap. Alaly, alaly. Häzir oglanlara aýdar, şuny gaplabam bererler, sen arkaýyn öýüňe baryber. Sen barýançaň eýýäm telewizory düzüp öýüňde taýyn edip goýarlar. Şeýlemi? Hawa. Men onda çaý demläp garaşýan. Çaý demläp arkaýyn garaş. Sag bol inim. Bolýa. Sag bol, kesbiňden kemal tap. Sag bol. Saman işle. Men-ä oglanlara eltip gaýdyp Bol. aýdar. Bol. Bolýa. Men garaşýan. Garaşýan. Sen döredýäň. Döredýän. Ýazýaň. Meşhur. Meşhur. Sen o sanan zatlaryňy bilýän bolsaň, dükanyň işlejekmi? Ine, şeýdip söwda etmek. Bolmaly meşhur.